Falan dostlar, men Atajan, aktör Atajan. Bilişimiz ýaly biz ýene-de saýlanmaýarlar dünýäsinde sungatda saýlanan ýazgyma başlaýar. Bugünkü mehmanymyz kimdir öýdýär? Elbetde bizim ustad ýaş dekini artistlarymyň biri, meşhur Akmurat. Gatyumy ho beýdil beýd. Gyzyl köýnek, gyzyl kostyumy, gyzyl ýaly bolup oturýarsyň aý dost. Gelişipdir aý bara. Nerden aldın aý? Ay, hemmesem neme? Ha? Ýazgamy? Ýok. Ha? Birini alikden, ýene birini bilikden aldım. Beýlek balaňa mälikdendir-de. Kulawun. Kulawun diýme ho? Kaskadyor. Kaskadyor. Şey diýsene. Tapýada arasynda. Görse gatýa bezer. Size şeylere bir soru veresim gelýär. Ber bakalım. Blogger diýip kär barmy? Şu wat bar. Şu wagt Öň ýokdy ýani. Täze çykýar da ho. Öň näme? Internetdem ýok, sosialem ýok, näme? Hudaýa şükür, ýurdumyz gowy, döwürimiz gowy. Hudaýa şükür, hemme mümkinçilikler bar. Döräp otyr. Başlama özüme blogger diýseler, bir hilrak bolup yüzümü ýitgödüp. Näçe? Men blogger däl şeýle bolly ananay. Men blogger däl ho, men artist, aktörçilik etýän ýöne öwrenşik gidýän soň. Blogger ekeni hem Mehmet internetde çyksaň bir auditoriýa toplasaň şol blogger diýilýär. Onu blogger sen üçin hobby mi ýa kazançmy? Ay, ikisem şu wat. Şu adam bir yerden alıp gelip söýdýär. O Kerimcan merdim onu, Kerim Spor. Kerimcan şu wagtda. Akmurat, ilkinji aktörçilik hünärine uğradan halipaňyz kim? Ferhat Nahilli birinji o her qalada Funot mektebi wady. Sonra Atajan Şarif bilen Çar Hummatov mollumçylyk edýär. Ondan men gatnamak otak. Ýene goňşular gatnaýar, dostlar gatnaýar, Guwanjelwan, Mergen, ya Allah berdi, şolar gatnaýar da. Ondan bir gün kompozisiýa goýup durşular, dürdäne tans topary, bul garap. Şony syomka edip bermäne çagyrýarlar meni. Kameram ma wagt 2002-nji ýylda görüp 3000 kamera. Ondan bardym. Ya kameramy gowurdy. Ya özüm gowurdy Atajan Çary Pahir Halipa. Geldi sen şu gatna diýdi mektebe. Sen artist bol, men şu seni okuwçy edip aljak diýdi. Ondan gatnamadym. Bir ya iki gedek barandan soňra. Ýöne oyunyň bir oyunyny sahna çykaryp oýnatdym maňa. Ýadymda şo goýan zatlaryň hemmesi galdy da. Soň men litseye okula girdim, barsyny goýdum şolar. Olardan ýöne özüm oýdum da. Soňra? Soň berde Ruhawad etrap köşk açyldy da, Medeniyet köşk bar şu an. Medeniyet köşk gurtlady, nemesinde. Şol açyldy, onuň ýene guwaşan işe kabul edýärler diýe gelýär. Mollum sen iş aljak diýdi, Atajan Çary Hummatov. Otaýdy 5 Gurban soň. 5 Gurbanow Bawdaýhanyň netijen Bawdaýhanyň bir rejissörçilik etdi. Kän ýyl eline işledik goly. Ay. Kim zat öwredipdir däro. İslenlik teatr uğrundan, komediya bolsun, drama bolsun, başga zat bolsun. Jik bir öwredipdir. Bilem zat şo wagt işläp ber ýöne Halipa hemme zat öwredipdir. İslenlik baran ýerimizde aldaý bir adamdan ya bir kişiden kiçelmedik, peselmedik. Şo Halipa öwreden zat. Başga da halipalar bar bilýän öwreden. Gurjak teatra geldik, Döwlet Xal Mehmet Halipa Gurjak uğurdan töweleme. Ondan mollumdan 10 aýlykda. Dinledi işte. 10 aýlykda mollum kim? Annem ele Urmat Xan mollum olaram. Näme? Halipanyň ýany herfiniň ýany 5 minut dursaň bilýän giden mektep herfinden bir zat alanda giden zat bolýar. Ýöne alýasur diýsem ağaçlar öwretdi bilýän, dogumly bolmagy adet. Men taşa ýurda gidemiz öwretdi olam.
Näçe yurtda bolluk da bilýän näçe bilen. Bile bolluk. Owa. Bak burada onu diýmek, halipa elbette haýsy bir kärde bolanda da halipa bolýar, halipa gerekler bolýar dogry dämi? Halipa gerek, halipa gören adam üt goşup bolar. Men ýa. Inni sana ýene bir sorak bereýin onda. Dile geldi. Aktörçülük künärine tugala mesela köpüş etdiňiz. Köpüş etdiňiz edip inte ol halipalar derejene baraňok göni halk köpçülüğini tanalyp bildiňiz. Medeni doydu şoltany döwlet teatryna, Türkmen döwlet Gorjak teatryna zähmet çekdiňiz. Size şu zähmet çeken ýerlerimizde geljekde de haýsy görnüşde kesip döretmek gowy. Ay bana tapağı diyor. Rejissör näme oyunu diýse oynayan, ağla diýse ağlayan, güller diýse güllürýän. Ýöne adam ağlatmak aňsat. Şu halipa Juma Yazmyradow diýär. Sahna çykyp ağlasan adamlar ağlar durur diýär. Ýöne adamlar güllürjek bolsaň braçky işi var da tapmaly odur. Ağlatjak bolsaň adamyň bir näme wawalja ýerleri var da bal noy görkösüň, biraz aýralyk görkösüň adam ağlap goýberýär. Onu ýöne güllürjek bolsaň bolýar, näme tar bir gowaka tapmaly, gözlemeli, işlemeli bolýar. Diýmek, symotda faýlanmak üçin onu halipalar sana degerli maslahat beripdir, dogrymy? Ha, symotda faýlanmak üçin faýlanmaýa bilerilme. Ay bir mebel taýyn diýem bolan. Dilegelli. Bizde şeýle söz bar. Ana ýazdy. Faýlan mebeller dünýäsi. Sen şoňa kapylaşýan, ýerine sözlem tap bilermi? Faýlan, aýlan, toglan, pyrlan, eýlen, beylen. Gara faýlanmaly. Funwatda faýlan, mebelde faýlan. Funwat näme? Funwatda faýlan, mebelde faýlan, gara faýlanmaly diýen. Bolýar. Hawa. Onno näme? Taşar ýurt aktörlerinden halaýanyň barmy? Ay, bil plany bilemem. Ýöne taşar ýurt. Hem köp meşhur kino ýyldızlar bar. Şolaň çykarjak kinolarda sabırsyzlyk bilen garaşýan diýsek köp. Senem garaşýanmy? Ay, ýok, bilemem. Onu taşar ýurt kinolaryndan haýsy ýurdun kinosyny görýär? Näme de orf kinolaryny görýän nädedim, bilýän adam. Orf filmlerini. Ada kene duygu bar. Yani men waýynam ýa. Teşekkür. Apra. Soňky çykarýan TikTokda köplenç goýýan waýyndan degişmeçikden ýaly roliklarda. Murat söz boldy. Başga da bir senden soratdy, men onu da gabat geldim. Bizim ýazgymyzda da soňa näme jogap berjek? O sen öz ýörüýti fişkan bolup durýan. Ay, howa diýsen ammola enne. Herkim o halaty soňa gaýtalýarlar nira barsam. Ýöne kameraçy diýip tanalýadym bilýänmi? Ilkler. Ahrat üktü kameraçy. Inni kameraçylyk ýolundan gidýärmi ýa onu goýup bolsun etdiňmi? Edip ýokdy, ellerleýne. Ýok, men işlerden aýdýar. Näme kamera gidem ha. Bize min ada kende tanalansam yapışıp ýatyr o reklam edip berdi toýum için. Düşünükli. Onu birazcık näme etdim. Endi ýuwaş var aşo toýa tarap. Şowmen alyp barjy. Toýda şowmen alyp barjy bolmak isleýän bolsaň, kaptalymda ýollaşly alyp barasyň gelýärmi ýok özüm? Ay tapaw. Haýsy gowlar öýdýär? Ay ýollaşly bolsa da bolýar, ýöne gyssanan wagtym. Ýeködüm gidibermeli. Bir öwrenýär. Onu näme? Belki sebäbi ýigdeniň hünärem az diýilýär. Hemme hünärem öwrenip galmaly, her siniň öz ýüzlügi, her siniň öz peýdal ýerler bar. Indi biziň tomoşçylarymyzda şu saýlar mebeller dünýäsindäki sunwatda saýlan ýazgymyzda terede oturuplar. Näme arzuwum bar? Ay janlar farbolsun, mebeller uzak bolsun, näme arzuwum diýip. Her bir kärde saýlanmak gerek bilýärmi? Adam elbetde öz ornuny tapmaly. Näme maslahat berip bilýär? Saýlanmak üçin Ay hılgatda del. İsleýän kärinde saýlanmaly. Ay ine saýlanmaýarlar dünýäsini açypdyr bir, saýlanypdyr. Näme? Her bir işde de näme ihlas gerek, zähmet gerek.
Zähmet çeksen näme? Hödürünü görýän, halka bir zat bermän, seni istat almayan, halka bir zat hödürleýän, halkamdan 10 edip ýygyna berýär. Halka bermän, istat alyp bolan o käbir adam diňe reklam edýär, gaty ýalňyşlyk. Arasynda reklam däl zat etmesen bolan o. Halka bir zat bermeli. Ýöne gurlap gaýsaň adamyň ýüregine düşýär. Onun için arasında öz zadyň hödürlemesen, ýöne özüň çykap, özüň reklam etmesen, özüň satmasan, o bir oglan ýer TikTok özüň hödürle, özüň sat. Dogry aýdýar, özüňi hödürlemeli, özüň satmaly adamlara. Ondan sonra adamlar 10 edip, 100 edip gaýtar. Fal üçin häzir daýhanlar suw tutýar. Daýhançykda meşgullanýan wagty menem sana haýyş edýän. Akburat. Şolaň armasyny ýetirip gaýp. Şonu näme bolar? Ýöne olmagyt. Näle arma. Tanışylsyn bolda dagam gidilýär, edilýär. Ýöne ol käbir adam bar. Ştaýda TikTokda çykýar kommentariýa. Ondan jogap berýändirler şoňa. Etmejek islam şeyden bakma falan. Kommentariýa ýazýandan men dogrymaýdyn. Basarmayan ismi ansat boyun alamak. Ya da men yasamalık halamak, özümüm yasama olsa hiç halamak, şu käbir yasama sıranıp akıl satıp oturuyor. Eden akşol adam, 100% tanayan adamlaman bada, ol etmeyecek işini. Men nesip bolsa bararım daýhannyň ýanyna çykyş ederim. Boş bolsa eder, boş bolmasa edebilmezsin. Ol divan kritikler diýýär. O yasamalyk halamak men yasama zat bolmajak. Akburatyn iň soňky soraw. Siz Türkmen Dowlet Gurjak teatryna köp ýyl berdi, Ahmet Çetdiňe bir näçe daşary ýurtlarda geçirilen Gurjak teatrlar. Näçe diýmesen o. Ken fana. Ken bilýär ýurt. Näçe ýurt görüllüw, gidden ýurt. Festivallara bile gatnaşdyk. Umuman siziň töweleme teatrda da opytyňyz bar. Tejribeňiz köp. Şoň üçin teatrda oýnan sahna eserlerimizden halaýaňyz haýsy? Hemmesem o ýöne şu hiň hedilugnar ballaja men gowwarýan şonu. Oýnan baram o soňky telpekloý näme diýär? Hingamlan hekaýatyny nakdana. Erkem gowwardy. Dolýa koy biziň ýazymy serede oturana kadar. Ola komediýa, olam drama da. Qazyk bolýar ýaly. Iň hedilugnar. Ýöne iň birinji teatra barıp öz döredön nemem şola merbetde bilýän ha. Babaly däl. O Pil Mahmud Taqy. Başgalar ýazymy düşýär. Onda hedilugnar. Bu qara oğlum aýdýan sözi bar, senem oňa jogap berýän ýer. Näme o? Mallaja. Men mallaja däl, men ballaja diýim. Tapawdy näme men sana ýellije diýjek. Tapawdy näme menem sana kirlije diýjek. Ay bolmaýa berdim. Bolýa, Akburat biziň ýazgymyza gelen üçin sag bolun. Men biziň şuňky ýazgymyzda ýörüýti Saýlan Mebiller dünýäsinden körpeje çygymyza körpe horjuma. Ay oğlum denras denýärse ertir. Howat onu ýene de biziň ýazgymyzyň himayetkäri Galkyns kafesi ýörüýti size bu size maşgalaňy ýa gelecek gibi agşamlyk nahar edilmek üçin kupon taýýarlapdyr. Jaň edýäňiz öýüňizde nahar edip bererler. Sag bolun geleňiz üçin. Bolu çağıran üçin sag bolun. Bolýa. Gaýda da ýapaýar ýazgym. Bolmy ya, bolmy ya.